Türkmenistan'ın prezidenti Kırgızstan'a ilkinci resmi saparyna başlady. 5 awgustda Bişkekde Gurbanuly Berdimuhammedowyň we Kırgızstan'ın prezidenti Almazbek Atambaýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Saparyň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan'dan Hytaýa çekiljek demir ýoluň gurulşyny çartlandyrmagy wada berdi. Berdimuhammedow Kırgız kärdeşi Almazbek Atambaýew bilen geçiren gepleşiklerinden soň tutuş dünýä üçin uly ähmiýeti bolan energiýa we howpsuzlyk meselesi barada maslahat edilendigini aýtdy. Türkmenistan'dan Özbekistanyň, Täjikistanyň we Kırgızstanyň üstü bilen Hytaýa çekiljek gaz geçirjisiniň gurulşy ýakyn geljekde amala aşyrlar, diýip Berdimuhammedow anyklaşdyrmany aýtdy. İki lider saparyň birinji gününde bilim, energiýa, transport, ilm we teknologiýa podoklarynda özara hyzmatdaşlyk boýunça 15 dokumenti gol çekdi.